Bir mysal aýdaýyn. Hajjaç diýip bir zalym geçipdir. Hajjaç. Eşdensiňiz adyny, e, zalym adamyş. Hazreti Said diýen bir alym adamy öldürjek bolup huzuryna getiripdir. Hajjaç bir zalym adam Hazreti Said diýen alym adamy öldürjek bolup huzuryna getiripdir. Kän adam öldürýär da. Oňam Hajjaç aýdypdyr, Eý, Said diýipdir, seni nä tüýsli azap bereýin diýipdir. Şu alym adama şeý diýipdir. Seni nä tüýsli azap bereýin diýipdir. Aýt diýipdir. Masgara etjek bolýar-da. Seni näçe tüýsli, näjire öldüreýin seni diýipdir. Hazreti Said alym adammyş. Ol aýdypdyr. Eý, Hajjaç, menden sorama muny diýipdir. Özüňden sora diýipdir. Her tüýsli meni azap berseň, jähennemde seni şo tüýsli azap beriljek diýipdir. Özüň nä tüýsli azap göresiň gelýän bolsa, meni şo tüýsli azap ber aga diýipdir. Näme diýip menden soraýaň diýipdir. Ygtyýar öz eliňde diýipdir. Her tüýsli özüň jähennemde azap çekesiň gelýän bolsa, meni şo tüýsli azap ber. Maňa nä tüýsli, her musulmana nä tüýsli ezýet berseň, Jähennemde saňa şo tüýsli azap berilýär diýipdir. Meni her tüýsli öldüresiň gelse öldür diýipdir. Emma sen kyýamatda şo tüýsli sen şo tüýsli öldüriljekdir diýipdir. Aýny şu Hazreti Saidiň kefi ýaly-da. Nähili şony kiçeltjek boldugyça özi asmanda kiçelýär we o kiçeltjek bolýan salyh adamyň derejesi öňküden-de ýokaryk galýar-da. Näme diýip, ol eşidýär, ýüregi agyrýar, derejesi galýar. Sabyr etýär, ýürek, ýene derejesi galýar. Gowy adamlara meňzeýär, yzaly kep eşitmede ýene derejesi galýar. O-da asmana öňküden beter uçýar. Ol-a ony kiçeltjek bolýar. Ol ýaňy gowja gelin, gowja zenana hamana, Aý, men-ä bu gürrüňli bilen işim ýok, ýöne merdum-a şeý diýýär diýip-de maksadynda şony kiçeltmek bar-ha gowy adamy. Şo gadar özi Allaň gözünde kiçelýär-de. Tarapda oň gadar ýene asmana uçýar gaýtam. Bula bir. Ikilenjisi-de. Adamlaň ýüreginde oturýar diýdik-da, jemagat gowy adamlar. Wagty adamlaň ýüreginde oturdy, hemme kişiň ýüreginde ot. Seni meni ýok. Bir adam asmanda gowy görülse, bükülli ynsanlaň ýüregine düşýär jemagat be. Şo ýürege düşenden soňram, ony kiçeltjek bolup ýüregini agyrtýan adam şuny eşitsin, Hudaý etmesin, şo salyh adamyň beter ýüregi agyrypda, betdogasyna düşämasyn. Betdogasyna düşämasyn. Betdogasyna düşämasyn. Olar-a sabyrlydyrlar. Olar-a geçirimlidirler, gowy adamlar. Olar salyh adamlar. Ýöne onda-da ynsan-da, gahary ýel akana, Hudaý-a diýip asmana gaşyn bir ýüreklerinden dat çekseler, Hudaý-a aýyrsana şuny başymdan diýäseler, işini tapar. Beter yza bolar. Beter ýere gaçar. Beter ýere düşäňmez. Ýene bir bar aýdaýyn. Şon bir uly nesihat. Deslap özüme nesihat. Eý kepleýän adam! Ene gürrüň berip duran we soňram eşidýärler. Bir gowy adamy kiçeltjek bolup, Kim pygambar? Pygambarmy meger gezip berenleň biri? Ýok. Şony kiçeltjek bolup ogrynça, ony kiçeltjek bolup bir zat aýdypda, şony-da özüňe ädet edip, üç melek bolsa aýtýa-da. Hudaýdan gorksun, şo gowy adamyň betdogasyna düşämasyn. Şo gowy adamyň betdogasyna düşämasyn. Muny gowja hesabyny çeksin. Muny diňläň mysalyny. Hazreti Saad Goşun bilen gelýär, Ýazdyjerdiň kahyna ýetýär, Yrakda. Bismillah. Ýazdyjerdiň şu patyşaň ady Ýazdyjerd. Ulkan kahy barmyşdyk. Juwa akmyşdyk. Musulmanlaryň goşuny gelip sürlüp şoň gapysyna gelýär. Bir kah, bu ulukan köşk musulmanlaryň eline düşýär. Bir musulmanlaryň eline düşdi. Ol ýaňky patyşa aňryk gaçyp gidýär. Musulmanly kafirli şo taýda uly jeň bolýar. Goşunyň başy kim boldy? Hazreti Sa'd boldy. Hazreti Sa'd-da jemaatly şo taýda bir teberrük okaýar. Kad asabe Sa'dan arakun nesa demamin we kuruh fi jesedi we azzarahun nas felem yakdirir rukub bel kana aleyhi en yeclis. Fejelese alel kasr mudebbiral umur we huwe ma'a zalike lem yuglik babel kasr. Şu ýaňky goşunyň başy bar Hezreti Sa'd. Bir-de şo mantaga goşuny sürenden soň gaty bil agyry tutupdyr. Butlaryndan-da ulukan-ulukan ýara çykypdyr. Ýara. Ataka münüp bilmeýänmişdik, ulaga münüp bilmeýänmişdik, dik durup bilmeýänmişdik, oturmaly bolýanmişdik. Ulukan ýara çykypdyr-da, billerinden, butlaryndan, dizlerinden agyr-agyr ýaralar çykypdyr, ýokaryk galmyp bolmaýan bolmaly. Münüp-de bilmeýänmişdik. Uruşjak bolsa oturyp uruşmaly. Oňa muny adamlar uzurly sen içerik gir diýipdirler. Biz şo taýdaky kasryň içine girip, ýokarky tabagadan gözläp duranmyşdyk. Uly jeň! Müňlerçe şo taýda musulmanlar gyrlyp şehit bolýar. Müňlerçe kafirler ölüp gitýär. Diňläň. Kimşi Hazreti Sa'd bili damary tutugly, bilinde butlarynda ýaradan doly. 17 ýaş musulman bolan bäri dini zähmet çekip gezipär. Uzry barda näme etmeli? Oňam şo tada, şo tada, şo tada musulmanlaryň peýdasy bilen uruş, savaş meýdany tamam bolýar. Ýagny musulmanlaryň eline düşýär. Oňam bir ýaňky adamlaryň biri şo tada barmyşdyk. Özi jeň edip gezipýär, musulman adam. Kafirler bilen urşup dur. Onda-da şo Sad, şo Sad baş bolup-da, şol kasyrda oty diýip, şony aýyp edip gürrüň başlapdyr. Indi jemaatçy aýypmy şo şo taýda oturmagy? Aýyp däl ki. Uzry bar-da, näme etmeli? Oňam bir adamlaň biri şeý diýipdir, diňläň. Nukatilu hatta anzalallahu nasrah we Sa'dun bi babil Kadisiýe musim fe ubna we kad amet nisaun kesira we niswetu Sa'd leýse fihinne eýim. Gatyňrak Hezreti Sa'da eşitdirip aýdypdyr. Hawa-da diýipdir. Biz-ä uruşdyk diýipdir. Uly, uly, uly märeke bolup kafirler bilen uruşdyk diýipdir. Sa'da otyr ýokarda diýipdir. Rahatjyk jeňe-de girmänin diýipdir. Huu, bir topar diýipdir. Zenanalar dul galdy diýipdir. Sa'dyň-a zenanalar dul bolmady diýipdir. Muňa är bar diýipdir. Şijirek ýüregini agyrtýan kef aýdypdyr. Meger hemişe şeýtýärmişdik. Uzry bar, ýarasy bar. Hezreti Sa'd eşidipdir, ýüregi agyrypdyr. Oňa betdoga edipdir. Hezreti Sa'd ýüregi agyrypdyr, oňa betdoga edipdir. Alan aýdaýyn. Bärde häzirçek men gürrüň açaýyn. Bir ömür zähmet çekip ýörenligini aýtman, şu mahal oturanlygyny aýtýar. Hemmiň musulmançylygy. Bir ömür zähmet çekenligini aýdanak, gelip şu mahal oturanlygyny aýtýar. Bar şul adam şoň uzuryndan-da habary ýokmuşdyk diýeýli. Şaýat uzury bardyr diýmeli dälmi? Hetmen bir zat bardyr diýmeli ki. Gaýtam goşgy goşup aýtýan, ýüregiňi agyrtýan kefini gözle. Häý, diýipdir, bir gat diýipdir, erkek erkek adamly gyryldy, zenanly dul galdy diýipdir. Sädiň-ä heleýleri dul galmady diýipdir. Hezreti Sa'd gol göteripdir. Eý Rabbim Allah diýipdir. Allahümme in kana kaziban aw qala riya'an we sum'atan faqta lisanahu we yedahu. Hudaýa şul adam uly milletiň içinde şeýtdirip diýipdir. Ýalandan kef aýdyp dur diýipdir. Özüni kökezjek bolup, meni kiçeltjek bolup, göz edip şeý diýip aýtdy diýipdir. Hudaýa senden dileýän şyň dilini kes, keplemez ýaly et şul adamy diýipdir. Hudaýa şul adamyň dilini kes keplemez ýaly et diýipdir. Meň yzymdan keplemesin diýipdir. Hudaýa şul adamyň dilini kes meniň yzymdan keplemez ýaly et diýipdir. Ertir bolýar goşun öwräk sürülýär. Fejaahu sehmun fewaka fi lisanihi felem yetekellem hatta mata. Atyşyp dukalar bir ok gelip, ýaňky yza berýän adamyň agzyna girip diline çompdyr. Diline yza düşüp ölinçä kepläbilmändir şol adam. Ýaňky ok gelip agzyna girip diline çomup ölinçä kepläbilmändir. Ýaňky bir ok gelip agzyna girip diline çümüp ölinçä kepläbilmändir. Salyh adamlaň Allanyň huzurynda we asmanlarda we ýerlerde kabul bolup düşen ynsanlaň ýürekleri düşen ynsanyň Ony ogrynça kiçeltjek bolup, ony basyrjak bolup, ony özüniň-de ýüreginde otyr-ha şo gowy adam. Şo ýamanlap duranyň özüniň ýüregide ynamy bar şoň gowy adamdygyna tarapyň. Hudaý etmesin, ony uzaklaşdyryp-da, o gowy adamyň betdogasyna düşämez. Şonda ol Allaň adamsy. Ol Hudaýyň dosty. Ol perişdeleň-de dosty. We ol hemme musulmanlaň dosty. Ol bütin musulmanlaň dosty. Men ýeki ony kabul etmeýän ýa kabul etýän. Sen men ýeki haýsy bir gyly beýläk-şeýläk üýşürip biljek bu asmanlaryň içinde? Ony iň gowusy bagtly adam bagtly adamdan haýryn görer. Iň bagtsyz adam haý durup duşman bolar. Haý durup Hudaýyň duşmany bolýar. Ýalňyşýan adamyň de biri duşmany däl, ýöne ogrynça bir üýşmelek bolsa şony kiçeltjek bolýar. Ony etmesin. Belkem, salyh adamlaň haýyr-dogasyny alsyn, betdogasyna giriftar bolmasyn. Şol ony kiçeltjek boldugyça o tarap beter ulalýar. We özi-de şo ýagdaýda etek düşýär-de. Ine, hezreti Sad goşun sürüp bärik gelip-de, hezreti Omaryň namasy bilen özüniň üstünde bolan ýagdaýyny hyzmatyňyza bir gije ýetirdik. Allah Tagala biziň hemmämizi Asmanda kabullarden etsin. O ýagdaý, o güýjümiz ýok bolsa-da, asmanda kabul bolanlary kabul etýänlerden etsin. Allah Taala mähşer meýdanynda we dünýede ýüzümiz aklardan etsin. Gowy adamlaryň yzyny düşüp ýamanlaýanlardan etmesin bizi. Içerilemizde nury iman ýöräp, izzet ýöräp, bereket ýöräp, bütin musulmançylykda Allah yslama kuwwat bersin. Inşallah indiki heftede hemmäňiz jerýanda raý giriler ba bi hüjrede bi mesjitde-de bolýar we kän mesjitlerde bolýar. Hemişe-de barnamamyz şeýle ussatlaň aýtmagy bilen şo heftäni tätil etýäs, raýa meşgul bolýankän, sandyk başynda oturýankän we hiç bir muzahemeti bolmaz ýanak, şuluklyk bolmaz ýanak şonuň hormatyna Öwki hefte inşallah mübärek jelesämiz tefsirimiz tätil, aňyrky hefte ýene yzyny alyp gideris. Allah Taala eziz watanymyzda emniýet ýöräp, her näme köklense yslama we musulmanyň haýryna köklesin. Amin. Ýaşaýyşlaryňyzda nur ýörisin, süýjülik ýörisin, garaňkylyk ýörimesin, agzalalyk ýörimesin, tekepbirlik ýörimesin, Birek-biregiň ýüregini agyrtmak ýörimesin. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýlyň, ohm il-gün we eziz Watanymyza we hemme musulmanlara doga ederis. Jergilan teňňe türkmenden Allanazar ahunjan halyfa doga et biz ämin diýeýli ilahi ämin. Kän hatma Kurany Kerimler bar, tesbihler bar, maryzymyz bar, muşkilimiz bar diýipdirler hemmesine doga et ilahi ämin. Amin ýa Sultanal Alamin. Amin ýa Zel Jelali wal Ikram. Amin ýa Mujibed Dawat. Amin ýa Erhamer Rahimin. Amin ýa Zel Arşil Azim. Amin ýa Mujib. Amin ýa Erhamer Rahimin. Amin ýa Mujib. Amin ýa Zel Arşil Azim. Amin ýa Mujib. Amin ýa Ilahel Alemin. Amin ýa Mujib. Amin ýa Ilahel Alemin. Amin ýa Erhamer Rahimin. Birahmet ki, Barakallah size. Aferin. Rahmatyň eteginde zähmet çekip gelipsiňiz. Allah siziň padaşyňyzy bersin.